Leva palatyna banklar daşary ýurtlarda bilim alýan talyplara dollaryň resmi alys-çalyş bahasy boýunça iýermäge ruhsat berilýän $250 möçbürnäk pul serişdelerini gijikdirip geçirýärler diýip enatylar aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan öňe oktýabr aýyna Türkmen bankları tarapyndan daşary ýurtlarda bilim alýan talyplara $250 möçbürnä pul serişdesini döwletiň kesgitden resmi alys-çalyş narhyndan ýeňillikli geçirmäge ruhsat berýän ýürüýte bir tilsimiň işe girdilendigini habar beripdiler. Banklar bu pullary gijikdirip geçirýär. Ya da kär banklar düýbünden geçirmezlik üçin bahana gözleýär. Diýip lewaply enatylar aýdýar. Türkmenistan Döwlet Täzeçilik Bankynyň Türkmen Awaş şahymsatynyň bir işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim gürrüňdeşikde soňky 3 gün çemeti wagtyň dowamyny daşary ýurda pul urutmaga çalışýan enatlaryň ençemesiniň pullarynyň geçirilip bilinmeýändigini gürrüň berdi. Her vilayetdäki banklara şeýle maksatlar bilen ýürüýte limit bölünip berilýär. Häzir banklardaky limit gutardy. Diýip bank işgär aýdýar. Ol öz şahymçylaryna 16-njy noýabrdan bäri 200 çemeti enatatynyň degişli ýüz tutmalarynyň nagyt valyuta ýetmezçiligi sebäpli kanagatlandyrylman saklanylýanyny aýdýar. Sayet etrafyndan bolan bir talip howsar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gürrüňdeşikde Halkbank we Türkmen paýdarlar täzeçilik banklaryna şeýle bank amallaryny amala aşyrmakdan ýüze gurilýändigini aýdýar. Türkmen bankdan Türkmenistan Döwlet Täzeçilik Bankyndan çykyp Halkbanka bardym. Olar meniň elimdäki resminamaları görüp, bu resminamalar biz üçin kabul ederlik dällidiler. Diýip sayatly ýaşaýjy. Ol beýleki resminamalar bilen bir hatarda daşary ýurtda bilim alýan prezidentiniň ýokary hujaýyny bilim alýanlygy barasyna tasdiknamany hem bank işgärine ududypdyr. Ýöne bank işgär bu resminama direkt talybyň ýaşaýan ýurdunaky täze ýaşaýyş ruhsatnamasynyň nusgasyny hem de ýokary hujaýynyň tölew resminamasyny, şeýle-de Visa bank kartynyň nusgasyny talap edipdir. Bu Halkbanka ýurtdan ýaşaýjynyň tejribesi beýleki bir talip howsary degişli mesele boýunça öýüniň Türkmen paýdarlar Täzeçilik bankyna ýüz tutuşyny gurrun berýär. Pul geçirmegi toktatdyk. Ýokardan seýle görkezme geldi. Diýip bank işgäri talip howsarynyň ýüz tutmasyny ret edipdir. $250 möçbürine pul geçirmek ýeňilligini hödürleýän usulyň üstü bilen noýabryň 1-nji hepdesinde daşary ýurtda bilim alýan çağlaryna pul bermek başaran enatlar bar. Ýöne olar henizem iýerilen pullaryň degişli salgylara gowuşmaýanyny aýdýarlar. Meniň noýabrda iýeren pulum çağamyň hasabyna dekabr aýynda geçirilýär. Emma bu pul resmi taýdan dekabrda geçirildi diýilip hasaplanýar. Diýip dänewli ata gurrun berýär. Ene atalar her aý öýlerini $250 möçbürine hödürlenýän pul geçirmek ýeňilliginiň aslynda iş ödüne her aýda geçirilmeýändigini aýdýarlar. Noýabrda pul geçiren enatalar ikinji gedek dekabrda däl, ýanwarda pul geçirip bilýänliklerini aýdýarlar. Şeýlelikde geçirim mümkinçiligi iş ödüne her aýda däl, her 2 aýda bir gedek hödürlenýär. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar boýunça Türkmen banklarynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistanda dowam edýän mali ykdysady kynçylyklaryň arasyna 2017-nji ýyldan başlap valyuta sewdasy güýçli çäklendirilip başlandy. Bu arada ýurtda valyutanyň gara bazary emine gelip manadyň resmi däl hümmeti hakykat ýüzüne valyutanyň garşysyna amokly pesa gaçyp başlady. Bu ýagdaý hususan daşary ýurtda bilen iş çalışýan raýatlara, şol sanly özge ýurtlarda bilim alýan raýatlaryň durmuşyna oňoýsuz täsir etdi. Balkan vilayatynyň saglyk resmileri ýakyn wagtda ulanyş möhleti geçýän dermanlary saglyk işgärleriniň üstüne mejburi ýükleýärler. Resmiler satylmany alan bu derman serişdeleriniň pulunyň saglyk işgärleriniň dekabr aýlygyndan saklanyp alynjakdygyny aýdýarlar. Tawşyryga garşylyk görkezýän işgärlere wezipesinden boşadyljak barada haýbat atylýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 19-njy noýabrda Sewitden maglumat berdi. Müdürlük ýakyn wagtda möhleti geçýän jem 2 milyon manatlyk türlü derman serişdeleriniň vilayet boýlap pudoňlyk manlaryna, şepagat uýalaryna we şepagat agalaryna sanitar işgärlere paýlap berdi. Saglyk resmiler bu dermanlaryň pulunyň işgärleriň dekabr aýlygyndan tutuljakdygyny aýtdylar. Diýip Balkanabad şäheriniň saglyk öýleriniň birinde işleýän Lukman anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu dermanlaryň arasynda 2024-nji ýylyň dekabr aýynda möhleti geçýän antibiotikler, ýürek damary aşadan bagyr we böwrek keselleri üçin niýetlenen derman serişdeleri bar. Her bir saglyk işgärini alýan aýlygyna görä 800 we 1300 manat aralygynda derman paýlandy. Saglyk öýüniň ýol başçysy dermanlaryň Balkan vilayet saglyk müdirliginden gelen tawşyryk esasynda paýlanýandygyny aýdyp olary satmagy maslahat berdi. Diýip başga bir ýerli Lukman anonimlik şertinde aýtdy.
Türkmenistanda saglyk işgärleriniň aýlygy 1500-3000 manat aralygynda üýtgeýär. Häzir lukmanlar özlerine paýlanan dermanlary öz wagtynda satyp bilmeseler, bu olaryň geçmedik dermanlaryň puluny öz hasabyna ödemeli boljakdygyny aňladýar. Saglyk işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, tawşyryga garşylyk görkezýän işgärler wezipesinden boşadyljakdygy baradaky haýwatlar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Dekabr ayında aylygymyzdan tutuljak serişde köp işgäriň ýarym aýlygyna käbiriniň ondan hem köp bölegine barabar bolýar. Ýolbaşçylarymyz dekabrda 2 aýlygyň zähmet hakyny birden alýandygymyz aýdar. Ýöne soňra biz ýanwarda, fevralda aýlyksyz, pulsuz näme etmeli? Diýip ýerler Lukman bu dermanlaryň möhleti geçenden soň ulanylan halatynda ilatyň saglygyna ýetirip biljek ziýany barada hem duýdurup sözüni jemleýär. Saglyk işgärleri iş ýüzünde vilayet saglyk müdürliginiň ýakynda möhleti geçýän dermanlary Aşgabatdaky derman kärhanasyna ýygyna tawşyrmagy hukugynyň bardygyny aýdýarlar. Ýöne olar munyň müdürligiň ýolbaşçylarynyň ziýanyna bolup biljekdigi sebäpli bu tejribäniň amal edilmeýändigini belleýärler. Sebäbi bu derman kärhanasy gönümel ýurduň saglyk we derman senawaty ministrligi tarapyndan dolandyrylýar. Hasabatlarda vilayetlerden geçmän ýygyna gelen dermanlar köp bolsa, onu vilayet saglyk müdiri ynanylan wezipany öňörmezlikde günäli tapylýar we soň wezipesinden boşadylyp bilinýär. Şol sebäpli ýerli başlyk möhleti geçýän dermanlara saglyk işgärleriniň boýuna dakyp meseleni çödýär. Diýip vilayetin saglyk bölümleriniň biriniň işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Balkan vilayet saglyk müdürliginden tesbir almak synançyklary oňy netije bermedi. Ukrainanyň orsiýetin başlan giňerimli çoğusynyň müňünlüğini bellemek bilen Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu konfliktiň iň erkenç pursatlarynyň birine, bu çydaky Ukrain raýatlarynyň we goragçylarynyň garylmagyny has içgen synetdi. Bu Ukrainanyň territorial goranuş söwüşçüsi Aleksey Pobykhaýyň hekaýaty. Onuň jesedi ruslaryň bu çyda taşlanan harby merkeziniň ýerleşen ýerinden tapyldy. Eller daňlan we kellesinden ok geçen Pobykhaý bu çogurgunçylygyna öldürilen ýüzlerçe adamyň arasynda wepat boldy. 2022-nji ýylyň aprelinde Orsiýetin harby okupasiýasy wagtynda ýüze çykan wagşyçylyk uruşyň we Rus güýçleriniň amala aşyran rekimsiz ganhorlugynyň nişanasyna urildi. Rus goşunlarynyň bu çada ýüzlerçe Ukrain raýatyny okdan geçirýän wagtynda amala aşyrylan bir ganhorluk kiçijik kofe dükanyny gönüktirilen ulu gözlü agtarış işlerinden bir adamın gözlenmeginden başlandy. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Ukrain gullugynyň täze dokumental filmi ýaşaýan jaýynyň daşy soğutlu ulaglar we üstü eskerden noli yük maşinleri bilen gurşalan dükançynyň kent tanylmayan Aleksey Pobykhaýyň ömrüni we ölümini özüne jemleýän detallary bir ýere toplady. Ol ýerde wagtal arasalaýyş operasiýalary geçirilýärdi. Ýöne bir ýere jemlenen beýle köp enjam entek bolmany diýip bu operasiýa şaýat bolan ýaşaýjaydy. Beýle bir erkek harby dinler Anatoli Kusnerchuk bolsa Rus faşistleri Oleksiýaly adamlary gaty ýigrenýärdi. Olar bu hili adamlary gözleýärdi diýdi. Pobykhaý bu çada öňe ösüpdi. Ýaşaýan jaýyny, öýünni öz işini açmadyndan öň restoranlarda işleýärdi. Ol 2014-nji ýylda Rus gollugynyňky separatistler günnäger Ukrainada ýaragly gozgolany başlanandan soň olara garşy söwüşýän Ukrain güýçlerine kömek, ýardym ýygnamak işlerini meýletinçi boldy. Orsiýet 2022-nji ýylyň fevralynda öz giňerimli soýuşyny başlanyna bolsa, Pobykhaý ýerli territorial goranuş bölümine goşuldy we birinji we soňky gezek Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu tarapyndan ýazg edildi. Bu häzir ilkinji gezek çap edilýän täsirli söhbetdeşlik. Pobykhaýyň ýaragy we harby başlygy, ýagny kaskasy bar. Ýönül eskere o diýen meňzemeýär. Postujak ýaňakly, äýnekleriniň arkasyndan çiňerilip, ol men güýçli adam diýip gülýär. Kusnerchuk soňra Azat Ýewropa Azatlyk Radiosyna Pobykhaýyň ýaragyny ok salynyp salynmanyny hem bilmeýänligini, onuň ýaragy näde batmalygyny hem bilmeýän bolmagynyň mümkinligini aýtdy. Bir Pobykhaýyň Rus goşunlary tarapyndan nişana alynjagy meňzemeýänligini aňladýar.
Pobykhaýyň Rus okupasiýasy makalyny Ukraina güýçleri bilen gizlin işlemegini dowam ettirmäändigini anyklamak inni mümkin däl. Ol rakymsyz basyp ýatyrışlar wagtyny tutsak edildi. Adat Ýewropa, Adatlyk radiosynyň düşüren filmini olarky harby ýa-da aktivist geçmiş sebäpli tutsak edilen we atylan. Şeýle-de Rus eskerleri çem geleni seljermän oku tutýan wagtyny öldürilen adamlar bilen bagly köp ýagdaý görkezilýär. Rus güýçleriniň köçelerde adamlary bir ýere toplaýyşyny görkezýän iňini düýrükdirji video şekilleri bar. Tutulan telefon gurulmalarını Rus eskerleri iýza galan maşgalak dağlarına özlerini parahat adamları öldürmek barada buyruk verilenligini aýdýarlar. Rus goşunlary bu uçadan iýza çekilenlerini, onun köçelerini bir topor ceset bilen kağıt resminamalaryny hem seçip gittiler. Yerli ýaşaýjy taşlanyp gidilen yer kümeleriň birini Pobykhaýyň tutsak edilişiniň jikmejikliklerini görkezýän harby resminama tapdy. Bu resminamany Orsiýetiň Severiň Kemerowa şäherine ýerleşen Milli Gwardiýasynyň Kuzbas bölümi taýýarlapdyr. Bu bölümiň 76-njy Howa hüjümi bölümi bilen bu çydaky basyp alyş döwrüne dolu gatnaşan güýçler bilen işleýänligini görkezýän resminama suwutnamalar hem bar. Pobykhaýyň jesedi bu harby bölümiň merkeziniň ýerleşen tokoýuny eller daňlan we kellesinden ok geçen ýagdaýda tapyldy. DNK synaglary onun şahsiýetini tasdik etdi. Bu azad edilenden 6 ay soň polisiýanyň düşüren açyş videosyny bir ofisier Pobykhaýyň äýnegini kameranyň öňünde tutup saklaýar. Ol palçyga bulanypdyr. Ýöne derlew kime degişliligini bilip bolýar. Bu uçada Rus goşunlarynyň atyp öldüren parahat adamlarynyň arasynda türkmen raýaty Ahmet Asylowyň hem ady gelýär we suraty görkezilýär.